Budapest şäherine Türkmenistanyň Wengriýada medeniýet günleriniň dawaraly açylmagy türkmen we wenger halklarynyň baky dostlugynyň nişanydyr. Türkmenistanyň Wengriýada ilkinji gezek geçirilen medeniýet günleriniň çägine guralan şäherleriň her biri ören ähmetlidir. Wengriýanyň miras öýüniň eýwanyna Türkmenistanyň amala haşam sunuwaty eserleriniň, muzey gymmatlyklarynyň sergisi ýaýlananyrly. Budapest şäheriniň ýaşaýjylary hemde mihmanlary sergide goýulan muzey gymmatlyklary, milli libaslar, şaýsepler bilen giňden tanışdylar. Ýurdumyzyň muzey gymmatlyklarynyň we amala haşam sunuwaty eserleriniň sergisini dawaratnyjylar uly gyzyklanma bilen synladylar. Wengriýanyň miras öýünine guralan dawara gutluk sözler bilen bagdalgaly. Ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň, fadynylarynyň, tans toparlarynyň ýerine ýetiren aýdymdar sahatlary, tanslary, beýkara döwletimiziň beýik ösüşleriniň dünýädäki belen şan şöhratynyň halklar arasynda güllä besýän dostlugyny gatnaşyklarynyň öýboşly wasfyna urly. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň hemde Wengriýanyň arasyndaky gatnaşyklar meden insan perwer ulgamda işen häsiýetli ösürlýär. Medeni ulgamyň hyzmatdaşlygyna toplanan baý tejribe we hoşnetli däpler bu gurdaky gatnaşyklary dowam etmäge, iki ýurdun taryhyna, medeniýetine, sunuwatyna gyzyklanmalary höwetlendirmäge ýardam berýär. Wengriýanyň miras öýüne iki ýurdun wekilleriniň gatnaşmaklaryna dörejelik maslahaty ýeşirildi. Bu maslahatda hormat prezidenti bilen türkmen, ingliz we rus dillerine neşer edilen äne 1000 ýyllyklardan göz başalýan medeniýet adly çuňur paýhasy ýogurulan kitaby tanışdyrly. Unnogorun beýik akyllary we türkmen halkynyň nusgawy şahyry Magtymly Pragynyň dogulanynyň 300 ýyllyk şanyna bayram münasibetli akyllar şahyrynyň baý edebi mirasy Magtymly Pragynyň wenger diline terjime edilen goşgulary barada söhbetler edildi. Türkmenistanyň medeniýet günlerine gatnaşy ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalary Wengriýanyň parlamentine geçirilen maslahat atnaşdylar. Bu maslahatda dostlugyny gatnaşyklary ýygydaly ösdürmek Wengriýanyň Bugoş owasyna geçirilen gurultoy halkara çäresiniň milli medeni gymmatlyklary giňden wagt etmekde ähmeti barada giň işleýän gurrun etdiler. Soňra ýurdumyzyň medeniýet we sungat işgärleri gurultoy halkara çäresine atnaşdylar. Gurultoy halkara çäresiniň geçirilen meýdançatyna medeni köpçülikden şäherler giňden ýaýlananyrly. Hatara guralan agoýlaryň ýanyna milli gymmatlyklaryň amala haşam sunuwaty önümleriniň sergileri görkezildi. Wengriýanyň ýaşaýjylary, halkara çäresine atnaşmaga gelen mihmanlar türkmen halkynyň aýdymsal sunuwaty sergide goýulan muzey gymmatlyklary, milli libaslary, şaýsepleri bilen giňden tanışdylar. Bu ýerde Türkmenistanyň medeniýet we sunwat işgärleriniň konserti uly şatlyk şowkyna beslendi. Milli libasly aýdymçylarymyzyň, sadanlarymyzyň, tansçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdym faýallaryny bayramçylyk çäýatnaşylar şowkyny el çarpışmalaryna garşyladylar. Ýurdumyzyň sungat ustaatlarynyň ýerine ýetiren aýdym faýallary tomaşaçylaryň kalbyna aýratyn joşgyn döredip, bu günlerini ganatlandyrdy. Türkmenistanyň medeniýet we sungat işgärleriniň joşgyny aýdym faýallaryna giň gelmegi şatlyk şowkyna ýokary okunatlyga beslenip geçen dawarany ýatdan çykmaja forsatlary urdy. Wengriýanyň Bugoş owasyna geçirilen gurultoy halkara çäresi Türkiýe dünýäsiniň döwletleriniň köp asyrlyk doganyk gatnaşyklaryny berkitmekde, medeniýetiň, sunwatyň, edebiýatyň ähmetiniň ullugyny nowatda gezek tatdyklap, olaryň köp ogurly gatnaşyklarynyň ýygydaly ösdürýäniň nowatda tutnamasyny öwürli. Türkmen halkynyň her zaman aýdymsal we tansunuwaty on baý däp desturlary, milli gymmatlyklary bilen tanışdyrmagy özüne jemleýän Türkmenistanyň Wengriýadaky medeniýet günleri şowkyny pursatlara baý boldy. Bu medeni şäher beýlek medeni mirasyny öwrenmäge gyzyklanmany, şeýle-de döwlet ara gatnaşyklary mundan meýlekde berkitmek üçin insan perwer gatnaşyklaryny giňertmek wajypdan tatbikleýär. Bu ýerde ýaýlanandyrylan joşgyny çykyşlar hemmelerde ýatdan çykmajak täsirler alardy. Ýurdumyzyň medeniýet we sungat ustaatlary dünýä döwletlerine geçirilen halkara medeni çäýatnaşmaga döredilýän şeýle giň şertleri, ulug himayetler üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we hormat prezidenti bilen Arkadamy Gahrman serdarymyda şuňur hoşalyk sözler aýdyp, ähli tutumly işleriň hemişe rowaşlyklary beslenmegini arzu etdiler. Andres Joltbiro, Türkmenistanyň at gazanan atşynaty, Wengriýaly alim. Türkmenistanyň Wengriýadaky medeniýet günleriniň geçirilmegi, onnaky tutumly çäreler diňe bir büýük halkyň ösen medeniýeti bilen tanışmak bilen çäklenmän, ýurtlar arasynda dost doganlygy berkitmekde möhüm ähmetli boldy. Iki ýurdun döwlet ýolbaşçylarynyň taýyk tagallary netijesinde Türkmenistan bilen Wengriýanyň arasynda hoşnetli gatnaşyklар barka kämilleşýär. Medeniýet günleriniň çäklerine geçirilen şäherlere gatnaşmak bagty bile de meýser etdi.
Munun üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygyny beýan edýän. Medeniýet günleriniň dowamynda geçirilen konsertler, duşuklar we sergiler Türkmen halkynyň medeniýetini, sunuwatyny we edebiýatyny wenger halkyna hassa ýakyndan tanışmaga uly ýardam berdi. Türkmen halkynyň göz gowunjy bolan ahyltyky atlaryny synlamak hem-de at üstündäki oýunlara tomoşa etmek mende hassa ýakymly täsirler galdyrdy. Umuman Türkmen halkynyň häzirki zaman hem-de gadymy milli aýdymsaz we tan sunuwaty, onuň baý däp desturlary, milli gymmatlyklary bilen tanışmagy, özünde jemlän medeniýet günleri şoňhully pursatlara baý boldy. Sözüm ahyrynda ýene de bir Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýs ýürekden hoşallygyny bildirýän we tutumly işleriniň rowaçlygyny beslenmegini arzu edýän. Sag bolun.